Şu günler Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna gowuçy hasylyny ýydyg möhümi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri Mary welaýatynyň ekerançylyk ýerlerine ösdürilip ýetişdirilýän gowuçanyň hasylynyň bu ýyl pes bolanyny habar berýärler. Beýlik tarapdan hökümetçi neşir lewapda öndürilýän paýta önümleriniň daşary ýurt bazarlaryny şol sanly Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna eksport edilýändigini habar berýär. 8-nji awgustda Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyna çeşmesi Sakarçagy etrawyna ýerleşýän käbir gowuçy meýdanlaryna aýlandy. Ol gowuçanyň hasyrlylygynyň bu ýyl gowşok bolanyny habar berdi. Çeşmenin ugrudan videosyny seýrek gowuçuly ekin meýdanlaryny görmek bolýar. Sakarçagy etrawyna gowuçy meýdanlaryna aýlanan çeşmemiz paýtaçy kärenneçileriň suw tehnika we dökün ýetmezçiliginden şikayet edýänliklerini aýdýar. Halkara hukuk toporlary paýta önümçiligini Türkmen hökümetiniň mejburi zähmetden peýdalanmagyny tanqid edýärler. Beýlik tarapdan Türkmen hökümetine ugurdaş habarlar çap edýän business.com.tm saýty Türkmenistanyň öndürilen paýta önümleriniň daşary ýurt bazarlaryna şol sanly Birleşen Ştatlara eksport edilýändigini habar berýär. Neşirin goloýda çap eden habaryna Lewap welaýatyna ýerleşýän Türkmenabad we Seydi şäherlerine hemde Halac etrawyna paýta ýigirme fabriklaryny öndürilen nah ýüplükleri ABŞ, Kanada, Wengriýa, Türkiýe, Ukraina, Russiýa ýaly ýurtlaryň uly isleg bildirýändigini aýdýar. Bir tarapdan hökümetçi neşir beýleki käbir ýurtlar bilen bir hatarda Birleşen Ştatlaryň türkmen paýtasynyň önümlerine isleg bildirýändigini aýdýar. Ýöne beýleki tarapdan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy Türkmenistanyň paýta önümçiligini mejburi zähmetin ulanylmagyna esaslanyp 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanyň öndürilen paýtanyň şeýlede Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan istenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagynçylyk girizipdi. Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugynyň türkmen paýtasynyň importyna girizen gadagynçylygyndan 6 aý soň 2018-nji ýylyň noýabryna Türkmenistanyň döwlet medeniýeti abaşanyň Amazon we Walmart ýaly sowda kompaniýalarynyň türkmen paýtasyndan öndürilýän önümleri sarf edijilere ýetirýändigini habar berdi.